Adam bulup adam kadrın bilmeyen, adam bulup adam kadrın bilmeyen, onun yine otlap yürün mal şey. Sizliğini sizmanıysın bilmeyen, onun yine sizlemeyin lal şey. Sizliğini sizmanıysın bilmeyen, onun yine sizlemeyin lal şey. Hudayım saklasın şerden kahırdan, minnetli aş ağacı olur zehirden. Ey yaranlar bir bazarsız şekerden, onuna bir gulap yatan çöl yağışı. Ey yaranlar bir bazarsız şekerden, onunki bir gulap yatan çöl yağışı. Her kimin özünü müsürdür zayi, her kimin özünü müsürdür zayi, yadından çıkmayar bayramı toy. Can sağlığın bolmaz hissini tay, akşam yatıp erti şükür kıl yağışı. Can sağlığın yoktur hissini tay, akşam yatıp erti şükür kıl yağışı. Bir bevefa yara gülüp bakannan, şirin canı aşkoduna yakannan. Yadilerde masafırlık çekinin, vursa sevse horlasa da ilyaşı. Yadilerde masafırlık çekinin, vursa sevse horlasa da ilyaşı. Baktım ulu sözlü her bardan, baktım ulu sözlü her bardan, bu dünya tutturma çürüktür düktün. Anırsı gelmeyin gurbap gittin, onana bir şula bütün yel yaşı. Anırsı gelmeyin gur boş gittin, onunki bir şula bütün yel yaşı. Yadilerde masafırlık çekinin, ursa sökse horlasa da il yaşı. Ondan yine otlap yürün mal yaşı, ondan yine söylemeyin lal yaşı. Köp sağ ol Halife. Assalamu alaikum mehriban tomoşaçylar. Yılların zihin bäsesiga atly gepleşigimizin 4-nji sanyny siziň dikkatiňize ödürleýär. Gepleşigimizin bu sanynyň himayetkäri ýokary hillik hemde göwnüjay toý töremegin ygtybarly kepili bolan Läladar Toý Hyrmat Merkezi. Gepleşigimizi ýurdumyzda belli ak kepleri video studiosy ýadygarlyk ýadgaýsyrýar. Gepleşigimizin bugünkü mihmanlary bolsa Halife başymyz Türkmenistanyň asgadan artisti Döwran Saparov hem de yaşların tüyütünün adanan birin meşhur aydımçıyımız Söhbet Jumayev. Döwran Söhbet çemcelek yığınan avrengri çanaklap dökmek için gepleşige hoş geldiniz. Sağ olun. Geldim. Şimdi mehvan adamlar ilk ölene gepleşige katnaşyjlar hakynda gıýtaja maglumaty siziň dikkatiňize ödürläýin. Döwran Saparov 1970-nji ýylyň 1-nji aprelinde Aşgabatda dünýä indi. Maşgalada 4 çağı, bir gyz, 3 oglan, öýde Maşgalada 2-nji çağı. Ýaşlyk şäherçedindäki 2-nji orta mektebi üstünlikli tamamlandan soň tekinçilik orta hüner mektebinde 1990-njy 1992-nji ýyllar aralarynda okudy. 2002-nji ýylda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň Meden Miras fakultetine okuw ýerýär, 2006-njy ýylda onu tamamlaýar. Maşgalaly 5 sagat var, bir ogly 4 gyzy. Häzir mehriban ogly Saparov Döwranyň ýoluny üstünlikli dowam edýär. Söhbet Jumayev hakynda gysgaça maglumat. Biziň meşhur aýdymçymyz Söhbet Jumayev 1992-nji ýylyň 22-nji iýulyny Garabekowul etrawyna dünýä indi. Aşgabat şäherindäki 1-nji orta mektebi tamamlaýar. Häzir entek söhbet durmuş guranok. Özüne men şu işden oturamda da ogulupdyr da. Sen de bu motorunda Jumayev dünýä indi. Näme?
gepleşik hakynda bir gysgaça maglumat bereli. Gepleşimizde 3 tane ýaýlyma berildi internet ulgamyny. Tomaşaçylar gördüler, baha berdiler. Ýyllardan zekin bäsleşi ideýasyony hökman zekiniňi barlamaly. Mektep maksatnamasyndan sowallaram bolabilir, durly mowdukdaky türkmen dilinden, edebiýatyndan, taryhynyň, geografiýadan goşuňa meýdes gyzykly sowallar berer. Elbetde de özüňiziň günden güne hünäriňde degişli türkmeniň aýdymsa taryhyna degişli sowallaram berer. Biziň esas çeşmämiz bolsa, bilýärsiňiz, hormatly arkadaşymyzyň atalyk kitaplary. Öňünden taýýarlanarsyňyz da. Aynen. Bilmesem neme dersin geçirirdim. Man bilmeseňiz kömek bar. 3 tane kömek bar. Kimdir birine jaň edip telefon üstünden kömek sorap bilýäňiz. Ya da garşydaşyndan kömek sorap bilýän. Eger garşydaşyndan kömek sorasan, garşydaşyňam aýtdy, dogry jogap berse, onu özüňe bir tuk garşydaşyňa ýarmy tuk berilýär. Ya da alpbarjyň kömegi diýär, urukdur diýär. Men günden güni sowaryň dogry jogabyny aýtmaryna urukdyryp beren. Nemeler düşünüklermi? Düşünükler. Ne Döwran? Dörözülüňiz hakynda bir gysgaça gurrun edäýli bir stapra başlaman kap. Döwran Saparow diýilenne men biziň çağalyk, biziň ýaşlyk döwrümizin meşhur aýdymçysy da diýen. Ýüzüňe Özenim gaty ýaşda, lezenim ýydan. Şunniýanlar, şunniýanlar. Biziň döwrümizin men aýdymçysy da parlak ýyldy. Sen 1970, menem 1980-nji ýylda. 10 ýaşda. 10 ýaşda tapawdy näme. Indi dedim, diýjek bolýanym, men özüm bilýän, şu Döwran Sapar toýumda aýtmasa öýlenjekler, çykjaklar diýen ýaşlar gatykän. Şimdi şol ýyldyk, meşhurluk nädip ýetdiň muňa? Ilkinç halipaň, bir umman gysgaça dörözlük ýoluň bilen baglanşykly gyzykly maglumatlar bilesiňiz gelýär. Men de ýa-da ýaly 1970-nji ýylda dogryň diýdiň. Şondan bärinden gün tutturman ýaşak gelýär. Halipalar näme? Türkmen baglanşyklarynyň köpüsiniň aýdymçy bolmagyna sebäp bolan baglanşylar bar. Indi biziň ýaş döwrümiz Muhammed Saparowyň aýdymlary dinlenýärdi. Atawa Şarulyň aýdymlary, Nuriýat Tokaýew. Beýik başlar kän her ýoldan, Marýoldan, her ýoldan. Bize ýodumyza her kim ýoluna laýyk näme taýlýardy. Halipa da ýol taýlýar. Gitaran goýar. Şeýderli ýa-da arkana Türkmenin kişide olandan oradan Gayrada jimo. Çay muhberen. Gazet profetinden numara için gediler. Bizim halipamyz köp başlardan Muhammed Saparow halipam hem familiýadaşym hem agam ýaly hem halipam azap edýän. Hem agam ýaly hem näme diýjek. Hem familiýadaşym Başda çykaýardan Akşla parfym näme sen diýdilermi? Şu wagtdan diýenler bar, şu wagtdan bilmeýänler bar. Ondan onun hem halipa mene halipa diýip ähli özünden uly başlaryň hem bäzine halipa diýen. Şonu ýa-da saýran ýolumyz Muhammed Saparowyň ýoly. Nur Muhammed Meredowyň Muhammed Saparowyň ýoly maýdana o. Son kıyaşlarım ahir kim men aýdymmaýdy, kim Nuryň aýdymmaýdy. Her kim özüne ýol saýlap bolýar da. Şonu ýaly Sapar näle? Saparyň geljegi barmy? Saparma öde saatçılık mektebini okudu mu? Saatçılık mektebini okudu. Ramazan okudu. On bir klasy. Çalýar mı? Çalan molýar. 8-nji klasy ejen. Ben aýdymmaýdy diýýär da. Aýdymmaýdy diýýär. Ondan näme sen aýdymdan aýdýam ýa täze aýdymlarym barmy? Täze aýdymlarym bar, men aýdymlamaýdy. Halipalyň aýdymlaryny men ordandan aýdýar. Tuğrama. Ondan näme? Bundan belä üstüne gardy diýär. O wagtyň belentden ýaňasyň Döwranjan. Sanyň sag bolsun. Sökoçmaýew. Sen näme bunlar täze aýdymlar barmy ýa indiki nolaryny aýdymy boldumy? Şahsany şunu burada bolupdy. Ya, işleýär efirden täze aýdymlar nasip bolsa, o sadece wagtdan tamaşaçlarymyza ödüller inşallah. Näme hakynda aýdymlar? Ýene söýügi aýralykmy? Nasip bolsa, ýakyn günlerde bir halipa bilen bir gowa aýdym çykarmak, o niýetimiz de bar. Söýlem. Açan
Şu at şu gepleşe gepeyem. Yo, masa. Üç gün Küçükte. akşam duştuk. Akşam duştum, nire de duştum diye soracağım. Toyda Toyda atlaştım. Ondan Onun nesip bolsa ejellerimiz hakkında buraydım. mehvan inelenmek hakkında. Aha. Söýüp aslında. Şu aydımdan bir üt köşükle den aydımdan sağdan nel tapýamam. Sağını Ene diye gel tan soyuna ene şeytti bir hidayetine var şunlar. Ya. Yoň bolupdur. ya. Men tan seçecek kimdigimi soramam da. Tamam da sen gurulacak mı? No. Neden tapdın onu? Şota yatta tralifa. No. Ayşe ilki sadişan olanımız var da. Ha. Şöyle olamazsa bir edilmedik bir tek. No. Men diyecek bolan hem sözdürüm yalan O, sözlerim. falan bir geliyor. Sözüm kullanmak, sözler tapalı fikirlenş. Indi sözlere neme diyecekler sağdan yerden Sadece şu olanlar bilen ya belli bekmez. afterlık mı? Hava after. Hiç kimin gider mi? Yo after. Şundan ama. Hava. Tansit çektiraydım ona. No, tam seç. Hindilen gatlan değişiyor. After skaydı. Hay bolup dur şowru ordum. Ana şunlara üç köşk aydımları işlemeli. Ene meselem döwran meşgullyk gadan aydym aýdyp beren wagtlar o döwrler näme? Muňar elpeçelpelige ýok döwran. Saat 11-de toy oturlaýardymy? Ýok, 11'de yan başlaýardy. Kireşke toylar. Maşa yani. iPad'am ýok. Sağ ýok, iPad saat 1'de o soýýetmini ýaşuly toylara mutlu boldum. O indi wagtdan bir çene bardy. Näze boldy? Aha. Bir boldy diýsen. Basa beren toyuň yan başlatdy gidiberýär. Şo dörde şeni. Ýerden bazara göksök çykarýan daýdalar diňler oturar da bir beş. Ya ekranca komşuda oturanlar ama çambalım çıkar. Falan aydym ama aýtdy. Repertuar ne? Nime diýär? Nuriyat Pahir Nuriyat tokkan herese. Gaýrada bir aydym aýdyp oturyp saat 4 diýärdi. 4 saat jolun oturdy diýärdi çilim çeken bolup çik-çiklen bolup. Merke ýatyr bolan adamlar hiç ýok diňe 4 saat adam diýär. 4 saat bolan otur aýdy berdi çik-çiklen bolup oturlar diýärdi. Şu wagt ýaş başlat diýärdi. Aha. Ay inna diýnar sowdy beýlenler öýden zontik getirdim, zontik diýen oturlar diýärdi. Yani gizany yani şu wagt ýaşyň ýerine çekiç, lom, palta, pilya. Şey diýärdim. Deme Nur Muhammed Meres bilen bağlanışypdan bir degişme diýerler men bilen maksym ýaranmy bir oğlan bir ýerine giýje saat 3 mi 4 mi daňdan yapjak bolan bir goňuşlyk gelipdir de men üçin tämen gelince aýtdy diýär. Ýok, ýa şunu yapdyk diýär. Aýtjak da aýtjak gidip öýünden goşa getiripdir diýär tüpüň. Ýani aýtmadan diýip teleşgär bur bolup durýan ýakyl stolun arasynda ýatyr diýär. Oradan Nur para şey edip alıp diye mikrofon tap diye. Şu taýda eli tüpüňi duran ýaşynyň ýewonçy. Hemen elinde. Odan naptırlar la onu. Odan naptırlar. Yani elmanna bilen bolan waka bar öýden şolar ýaly. Şey näme? Nur nerese bilen kent gaýrada kent toýlar sowdukda soňra bakarnyň ýaşdyr ýasyp iksan persep gorýaly. Şo döwürmadym ýaşdyrma. Şu bizden başlatdı, bizden başlatdı diye alo şol. Yoňam bay aslında şu korwaşyly ulamdan başladı. Tarihte var. Ona istradada gara diýen iksan çeles goýýarlar. Ýarşmyr dur sen başlady bolňa saat 9 bolmaka ýerde adam ýok ha. Ýaşlarany galany ýardy bu persepde ýardy o persepde. Menim aparatsiýadan gatyra gaçdan o ýere eşitdim. Ýöne gymyrlamaga ýer ýok jet durdum da. Ondan kışına da näýlek bolýar? Kyna bolýar. Nimede? Gışta bir gelek ýa orsa bir toýdy. Oglanlar ayağa gelýän zat bardy. Ol ýylysy sokýan, ol kaýan bir näme sokýan bir ýylyk näme ýaljak, halta ýaljak, toýga sokýan bolyn. Näme gyzdyryn bolup ýaljagyna şalýanlar onu. O 4 bardy baraman şey. Näme paslyan ýaljagyna şonu ýa-da zanyň gadyryny bilýär da. Aha. Onun artdan adam bardy bäri bu da ýok. Bu da şondan edinipdir da rekaro. Bu da şondan edinipdir da onun howada sow ýerem doňokluk tan soýnap berenler taýby kılıp beren gaýdy. Ondan bu da geýdi ama şonu diýen bolupdyr da anym toýga sokup çalyp oturdy. Menim ýuwaşlygyny baryp sogurdum da. Toýun ýarra geçdi ol näil artdan kömek edýän bizem ho bolay diýen bolýar. O işden oňam. Kim aýyrdaýmyn nipo? Da o döwürlerine fanagrama ýok.
Hem aydınlar canlı aytmaly. O wagtlarda ýa-ni aýdy bilýärken artarýarlardy. Aýdy bilýärken, ha. Plan aýdymam bilýän mi diýip o. Ha, oradan dememi 10 saýdym ýatda taklama kynrakdyr, depter tutýardyňyzmy? Aýdy mene deptere veredip aýdy. Şo wagt toýlar diýenler şu 6-da başlap dangdan 4-e 5-e toýan toýlary sowmak üçin jemnäçe aýdym bilmeli. Hataplak gördüňmi? Aýdy. Mene küçük sana aýdyma gerekdir. 200 aýdym. 200 aýdym. Onun çaýdan oturdan täzeden başla bermeli. Bolýar. Ene bu zatlar näme üçin ýatlaýas? Nur Pahyr bilen banaşyp şol degişmähäňine bolan waka diýip aýdyp berer tüpöň. Bu wagt Hudaýa şükür oň ýardatlara ýok. Tagat onu öyle yapılıyor. Aydımçılara o her gelin mümkünçülükler var da. Aydımçılar var. Aydı bilmeden ama aydı vermeliler var. Adam vereçe neydi? Aydımçılar var şu iPad'ın zaryadını doğru. Aydı bilmeden ama aydı vermeliler. Grup da. Tek Koçumayev. Devran Saparov. Sağ olun. Onu ne mi? Başlayın mı? Başla. Onu dedim. Bu arada birinci tapıra başlayalım. Eğer tayin varsa başlayalım. Anonda Bazetdikov edinden için Leyladar toy Şeyhin adamı durlan diyorum. Leyladar toy hizmet merkezinin demlen çayından için bir de olsa mehman adamlar yılların zihin bahsesi gatlı gepleşmeden 4-nji sanynyň 1-nji tapyryna başlaýar. İlkölen türkmen dilini nähili öldürtüripsiňiz mektep maksatnamasyna şon barlaýaly. Häzir monitorda bir sözüň dürüst ýazylşynyň 4 sany varianty görkezilýär, şolaryň haýsy dogry. Howa sözüniň dürüst ýazylşy näme bolmaly? A. Howa, B. Howo, C. Howa, D. Hava. Dördüncü olayma dedim. Yo birinci A olýar. Birinci A bolýarmy? Howa diýip ýazylýarmy? H, O, iki tane V, A. Şomy? Hiç kimden sorajam dämi? 3 tane kömek var. Birine jaňa toralýan, karşıdaşyndan kömek alyp bilýän, hemem menden kömek alyp bilýän. Men diňe urukdyryp bilýän. Men kömek edäýin. Dur da, sana ýarym berýär. Şeýle bolýan. Diýlenä howa diýilýär, howa. Diýlenä howa diýilýär. Ýazylanda şonu ýaldylar. Sebebi internet ulgamyny şu sözi gatken ýangyş ýazýarlar. Men özüm türkmen dili we edebiyat fakültetini tamamlandan soň, hünärmen filolog bolan soň, maňa agyr degýär şol. Şu bilmeli zady, men bilmedim diýjek bolýam. Sen bildin, sen bilersiň hem diýjek bolýan. Sen haýdam orada birini haýdam diýjek bolýan. Birinci mi haýdan ýa ýalňyşmy? Durur näme sen? Sen kömegini aljakmy? Aljak diýen alýan, onu dogry jogap berdi. Söhbet yarım tukkadan hem bir tukkadan ýam. Birinci mi? Anyk jogabym şomy? Şeýlelik bilen mehman adamlar ýyllarlaryň zekin bäsesi atly gepleşmeden 4-nji sanynyň 1-nji tapyrynyň 1-nji towany Devran Saparov Türkmenistanyň atqadanyň bilmedi. İkinci bolýar. İkinci bolýar diýe. İkinci diýdi, olam bilmedi. Üçüncü mi ya? Hava bolýar. Hava diýip ýazylýar. Howa diýen söz hava diýip ýazylýar. Ýagny 4 sany harpdan ibarat H, A, V, A. Sen şu an burada soralım, hava diýärmi? Men hava diýmedim. Şoň dürüst ýazylşy kanuny bar. Şol kanundan geçmeliler. Mesela mine avtolog sürüp barýan. Urban Sultan Eje Şah ýolundan gidip barýan. Efendim öwren kelip durýdy ýa-ni. Öwren kelip bu mektep tamamladym diýär. Adam ýaşlykda ikinci mektep tamamladym. Orada şonu mikillikçi fendiýim. Ben şoň senem bilemem ýaşlykda mektep gowurmam mümkin, bilemem teklif berim kadar mektep o diýenler diýjek boldy tamam, ay onu da del. Ay o da filiallar. O da kaptaşygynda da. Şeýlekden sen Devran Saparov bilmedin. Howa diýen söz muştoklara söwdürür tamam. Howa diýen söz hava diýip ýazylýar. Muştoklar bilen şuň üstünden öwrenerler. Onda birinji tapyryň birinji towali Söhbetçumayev sen üçin şeýle senem monitory üns berýän. Howpsuzlyk diýen söz
näil görnüşde dürst ýazylýar? A. Howpsuzlyk. B. Howpsuzlyk. C. Howpsuzlyk. D. Howpsuzlyk. B. B doğru dip hadaplaýarmy? Yok. Näme üçin? Wadan soň u gelmelilämi? Hope. Howply. Bunu geçýärdim. İzine koşulana şu o çekimle ayrılıyor. A meselem ýöne howp bolanna wadan soň u gelýärmi? A şunna onin u aýyrlýarmy? Aýyrlýar. Näme üçin? Koşulmuyor izine. Çekimli tesirden başlanan o asa çekimsi de Yo izine koşuluyor. koşulanna näme? Aýyrlanna. Ne bul bilýän ýaňra 4 men. İkinci B'de galya. İkinci B'de galyan şeýlelik bilen Söhbetçimaýew birinji tapgyryň birinji towarny bilmegi başarmat diýdik Döwran Saparow begenmegi mümkin ýöne Söhbetçimaýew billi. Şeýleýär. Ýöne hop bolanda da wadan soň u ýok. Hop diýense 4 harfdan ibarat. O men ýa-ni şaýtlandy. Şu sözüm atkan yerde yanlış ýazýarlar. İnternet ulgamynda da. Wadan soň u goşýarlar ýa y goşýarlar ýa-da hop sazlyk uny aýrana we bilen pan arasynda uny aýranlarynda da ýerinden sadan soň y goşýarlar. Aslında dürüst ýazar şey hop sazlyk. B variant dogry. Otda söhbet. Sağolun. Birinji tapgyryň ikinji towarna geçýäs. İkinji towarmyz türkmen dili hakynda däl, geografiýa mowdugyndan. Geografiýa. Geografiýadan bäş alam sana. Mowdumy da betdi o ýaman. Bitti. Bilmeden uruýadymy? Bolýar. Matumla tamyz bir goşukdan nädýär? İmanym ýollaş bolsa barsam Käbäni görsem diýär. Sowal şeýle. Mukaddes Käbe haýsy döwletiň çäginde ýerleşýär? 4 tane variant var, şolan haýsy dogry. A. Birleşen Arap Emirlikleri. B. Bahreyn. C. Saud Arabistan padşalygy. D. Dubai. Soňky Dubai. Dubai däl. Näme üçin aýrýar Dubai? Dubaýda ýerleşen nokta. Dubai ýerleşen. Barqaýtykda. Barqaýtykda Dubai. Böyle Dubai aýyrdyk. Dubai onuň döwletem däl ol. Emirlik onuň. Den aýyrdyk. 3 tane variant galdy. Saud Arabistan padşalygy. Saud Arabistan padşalygyny taýýanmy? Bahreyn ýa Birleşen Arap Emirliklerindämi? Ýa-da Birleşen Arap Emirlikleri. Şo ikinden Bahreynim däl. Bahreyn'e aýyrjakmy? Bahreyn bilen Dubai aýyrdyň, 2 variant galdy. Birleşen Arap Emirlikleri ýa-da Saud Arabistan padşalygy. Haýdyň taýýan. Ya jaňa çekim biýenne. Jaňa çekim. Okey, beden gatdan hava. O Birleşen Arap Emirlikleri ýa-da Saud Arabistan padşalygy. Saud Arabistan padşalygy edilir. Şonu taýýan. Anyk jogabyň şomy? Döwran Saparow Mukaddes Käbe haýsy döwletiň çäginde ýerleşýär diýen sowalmyda C variant saýlawaly, ýani Saud Arabistan padşalygy diýdi. Şeýlelik bilen hem Döwran Saparow birinji tapgyryň ikinji towarny bilmek başardy. Ey şunu. Hakykatdan Mukaddes Käbe Mekke şäherine ýerleşýär. Mekke şäheri orta Saud Arabistan padşalygyna ýerleşýär. Onna söhbet sana birinji tapgyryň ikinji towar şeýle. Sana da geografiýadan Barbardır o. Barbar. Ýörüýte hadaplaýançylarymyz bar. Xitay döwletiniň resmi ady näme? 4 tane variant ödürleýän, şolaň haýsy dogry? Xitay döwleti. Xitay bilýärmi? A. Xitay Halk Demokratik Respublikasy. B. Xitay Halk Respublikasy. C. Xitay Respublikasy. D. Çynma-çyn. B. Xitay Halk Respublikasy diýip taýlaýan. Xitay Halk Demokratik Respublikasy dämi? Ýa-da ýöne Xitay Respublikasy. Şu adını soraýan. O resmi ady. B mi? Söhbetçimaýew Aşgabat şäheriniň 1-nji orta mektebinde gowy seni hakykatdan Xitay döwletiniň resmi ady Xitay Halk Respublikasy. Şeýler bilen hem ýene de bir adammy. Birinji tapgyryň 3-nji towarna geçýär. Bu gedek towarlar birazjyk geýt galdyk. Aýdym sady köpüräk edelip.
Şoň üçin birinji tapgyrda jemi 3 sowal her haýtyňyzda, ikinji tapgyrda her haýtyňyzda jemi 4 sowal, üçünji tapgyrmada da her haýtyňyzda 5 sowal. Şoň üçin birinji tapgyryň iň soňky sowal bolýar. Döwran gepleşige çağırmadymdan odalam aýdypdym. Esasy sowallanmaz hormatly arkadaşymyň kitaplaryndan bolar diýipdim. Kitapxana bardymmy ýa öýünde kitaplar barmy? Okudum gözden geçirdim. Kitapxana bardy, bizden öýde bar. Öýde bar. Indi sana şeýle sowal. Hormatly arkadaşymyň ýyly döwlet gelir bolsa diýen eserine şeýle bir maglumat getirilýär. 1929-njy ýylda Türkmenistanyň ilkinji çeperçilik orta hüner mektebi açylýar. On aýdymsal döredüjilik bölüminde halk saz sanatynyň esaslary boýunça okuwçylary ýürüte köpçüliklerini okutmak işi ýola goýulýar. Şonda da ilkinji mugallimler bolup şol döwrüň halifa ustad sadanlary mugallimçilik edýär. Indi sowal şeýler. Şol mektepde hem dutar hem gyjak çalmak boýunça kim okutdy? 4 tane variant berýän, şol haýyr dogry. A. Anna Gelli-Jülgaýew, B. Pürlü Sariýew, C. Çağrı Gurbanow, D. Ata Abliýew. 1929-njy ýylda 1929-njy ýyl bolsa atagly annelerler şu döwrüň adamlarda ýerrak bolmaly. Turly sary men jogap. Pürlü Sary diýip näme üçin taýlap alýar? Gaýtmaga mokak gaýtma. Şondan bilýär. Aşeýle de näme hakykatdan Anna Gelli-Jülgaýew diýil, Ata Abliýew diýil. Näme üçin Çağrı Gurbanow diýerler diýen. Näme üçin Pürlü Sary? İçinde iň ýaşy Pürlü Sary da 1929-njy ýyl bolsa şol ýaşyrak döwrü bolýar, şol bolmaly men pikirimçe. Hakykatdan da jogabyň döwran dogry. Ýöne şeýle bir zatlaryň bilse bolýar, Pürlü Sary hem dutar çalmak boýunça, hem gyjak çalmak boýunça ustad bolar. Ol ikisinde de ustadlarça tar çalan, ol meşhur Sary Bagşyň oğlulla. Ýa-ni üçin jogabyň dogry gutlaýar. Söýgü sana da şol kitapdan, ýyly döwlet gelir orta diýen kitapdan bir sowal taýýarladym. Lewap bolatynyň ärsary ýoly Türkmen halk bagşylyk ýolunyň bir esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Bu ýoly emele getirýän halifaçylyk däpleriniň bir ýerki ýaýran ýerleri Lewap topragy. Takminan 16-njy asyrlarda ýaşap geçen ödüm halk aratyna bir aýdymsadyň ruhy himayetkär hadaplanýar. Ödüm şu döwür şu wagt şol ustadyň bir aramgähine häzirki zaman aýdymçylary, sadanlary bir ziyaretkana hökmünde de ziyarete barýarlar. Şol meşhur Bagşyň ady kim halk aratyna ýaýran? A. Ağa Niyaz Pir, B. Murat Pir, C. Satlyk Pir, D. Hacı Nur Pir. Şu ersary ýoluny, ýani alyp baran pir hasaplanýar. Pir hasaplanýar da şu ana mesela maşyk aýdym pir diýip ziyarata barýar. Aýdym bilýärmi? Yo bilýän edin, okapdym men şu kitapda okapdym. Kitapda okapdym. Şu ziyaretkana baryp gördümmi? Hawa Murat Pir bolmaly. Murat Pir bolmaly. Şeýle bilen Sökmeçumaýew sen dogry jogap bilmedim. Diýdim men ýüdüm ütgediler. Hakykatdan dogry. Şeýdi. Hakykatdan şol pir şol ağlaýan olsa. Yo. Ýüdüm ütgäkdi. Hakykatdan da dogry jogap Murat Pir. Şeýle bilen birinji tapgyryň sowallary tamam bolýar, sözümiz guru bolmady ýaly. Döwran Saparow bilen Sökmeçumaýew ellerine gitarany alyp 5 kelime söz aýdar boldy. Gör wagt näme diýerler. Nikol Pride maýdan geldi. Nikol Pride. Bolýar. Aýdaýdym. Ağlama lelem aýdaýdy. Kim aýdym? Ali Pride. Döwran Saparow, Türkmenistanyň atgylanan artisti Döwran Saparow öz aýdymy. Iki bor aýdýarlar. Hoşlaşmaga sen ýanyňa baramda. Gözlerimde düme ýaşlar görünni. Boynumdan gucaklap bağlap durumda. Yüreğim gıylıyar ağlama lelem. Boynumdan gucaklap bağlap durumda. Yüreğim gıylıyar ağlama lelem. Şeydi vayra düştüm seyin yarımdan. Gucaklap duymadım intizarımdan. Bir gül yolsum lelem senin bağından.
Yüreğim kıyılyar ağlama lelem. Bir gül yolsam lelem senin bağından. Yüreğim kıyılyar ağlama lelem. İlerimiz Oğanistan dağları, Hanelelem Aşgabat'ın bağları, gülüşüp oynaşıp sehir şağları. Yüreğim kıyılyar ağlama lelem, gülüşüp oynaştık sehir şağları. Yüreğim kıyılyar ağlama lelem. Elimde yarağım vatan koruyan, eredigim 6 aylar süreyen. Her hatımda sevgilimi sorayan, yüreğim kıyılyar ağlama lelem. Her hatımda sevgilimi sorayan, yüreğim kıyılyar ağlama lelem. Ağlama borcun bir kimsiz bir zayıttım, Hayalimde her gün yara koştum. Şeyde bakır söyün yarama düştüm. Yüreğim kıyılyar ağlama lelem. Şeyde bakır söyün yarama düştüm. Yüreğim kıyılyar ağlama lelem. Ağlama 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 lelem. Yüreğim kıyılyar ağlama lelem. Ağlama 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 lelem. Yüreğim kıyılyar ağlama lelem. Sağ ol, memnun oldum. Ne merden beri. Ay, çaylar kahve veren. Vay bozu. Tüyeceğim geldi. Tüyeceğim gelip tur bol ya. İki gidem terk etti, oğlu ettin ama. Kut şeyle. Meni neme de unuttum. Ay o serhat dedim. Bu. Kolay rahat ne dinledin? Короче, воздушная оборона. Ya sözümüz guru olmadı yani. Akşal ifadanın bir aydım aydıp vereyim. Anşaytsana. Zeyna skorayın ben abi. Can dostlarım aytsan sözüm, köp zatları gördü gözüm. Bir gayrat bolsa dostum, abrayım şonşo bolmalı. Oğlum barka ıngla bilmez, kıydım barka kura bilmez. Beyik sirat pete gülme, beyikligin peşe olmalı. Beyikligin peşe olmalı. Yaxşı tarap jomart bolsam, bir benen işin bitirsen, eden işin dile alsam, bakati köpükçe olmalı. Yalan sözlep bitiren işin, uğurluktan çöplem koşun, haramlıktan urun tulun, soğulursa mança olmaz, soğulursa mança olmaz. Oğlum barka onla bilmez, kıydın barka kura bilmez. Beyik sirat pete gülme, beyikligin peşe olmaz. Yaxşıdır ap jomart bolsam, bir binen işin bitirsen, deden işin dile alsam, bakazı köpükçe olmaz, bakazı köpükçe olmaz. Tilki görüp kurt olmağın, ecid görüp şiir olmağın, sen bir adam it bolmağın, yürüyüşün bir içe olmalı. Şadada bir dilim durmalı, kalkan aysan dostum olmalı. Eğer sözüm yalan bolsa, öğütür şemalşa olmalı. Öğütür şemalşa olmalı. Tilki görüp kurt olmağın, ecid görüp şiir olmağın, sen bir adam it bolmağın, yürüyüşün bir içe olmaz. Şadada bir dilim durmaz, halkan aysan dostum olmaz. Eğer sözüm yalan bolsa, öğütür şemalşa olmaz, öğütür şemalşa olmaz. Ay sağ ol. Mehman tomaşaçılar, biz
ikinci tapkırımda başlayat. Häzirki netije boýunça Söhbet Jumayev 3 tuqqadanny, Döwran Saparov orta 2 tuqqadanny. Şoň üçin söhbet öňde barýan üçinem. Ikinci tapkyrym Şägird Halipadan oldurmaz. Şägird Halipadan oldurmada kär ýeterdi ýa. Şoň üçin bil mehriban adamlar tomoşaçylardan gelýän sowallarym video görnüşini mihmanlara ýetirirdik. Näme şu tomoşaçylardan onu da öz kärdeşlerimizden sowallar gelip goşdy. Şoň üçin ikinji tapkyrym birinji sowaly her haýtyna aýra tenlikde kärdeşlerimizden gelen video sowal. Şol video sowal ýa-da monitorda size görkezdiler, inserip dinläň. Salam yıldızların vehin bäsleşine gatnaşyjylar. Men Yedigen Video Studiosynyň ýolbaşçysy Beki. Hormatlar kadağımızın Türkmenistan Beýik Güpek ýolunyň ýüregi atly kitabyndan soraq. Kerwen ýolunyň uğruna yerleşen, suwunyň tagamy ütgän, suwy bozulan guya näme diýilýär? Hemmäňde üstünlük arzu edýän. Söhbet. Şu sorağı ýa-ni ýakynam oglunlar bilen jedel bolup aramda. Gürleşip. Oğlanlar bilen näle oğlanlar? Öz kärdeşlerim. Yo, çopan oglunlar. Çopan oğlanlar. Awa, şu guýu hakynda. Yo, oglunlarymyz var da. Sen toýda oturduk bilen, üýşip ondan sonra gürrüm boldy da. Marlym meter diýen şopanlar. Ýokla wakynça. Mani ýerde. Onu yani men sürü malım. Yo. Ara toýda bolduk bilen. Yo diýem bolmadan bu kadar ýa pullon bir ýer sowgan. Şopanlaryň ýany or çelişler soýdurýandyr. Şonda gelki jedeli gitti. Şu guýu barada. Jübeyk nime ýepek ýol kitanyny bar, rahmat adamlar. Şonuň ady ýalňyşmadan bogalyk bolmaly. Bogalyk bolmaly. Bogalyk. Da. Anyk jogabym şo. Anyk jogabym. Hani bogalyk diýip jogap bersek wet, jogabym diňlädi. Hormatlar kadağımızın Türkmenistan Beýik Güpek ýolunyň ýüregi atly kitabyndan size şeýle sorag beripdim. Kerwen ýolunyň uğruna yerleşen, suwunyň tagamy ütgän, suw bozulan guya näme diýilýär diýipdim. Oňa bogalyk diýilýär. Okapdyr ýany. Okapdyr bu. Ya okapdyr ya da Onun sorağı düşäýmesin diýip. Üç köpeği gördün mü? Gördüm, üçsüne gördüm. Ay onu öňünden taýinlapdyň da. Boy. Döwrana görüp ýetişmedim diýär. Men okudum da. Bolýar. Indi ikinji tapkyrym birinji sowalam Döwran teňçünem video sorag, olam kärdeşimden gelip goşdy. Häzir monitoryň üstünde haýşa diýär. Men alpbarjy Merdan Anlymuhammedow. Ýyllarlaryň zihin bäsleşi gepleşigine gatnaşýanlara meniň sowalym. Sowaly hormatly arkadaşymyzyň ýyly döwletçiler olfatly kitabyny bermekçi. Häzirki wagtda dutar mukamlarynyň 7-si: Goňurbaş mukamy, Gökdepe mukamy, Aýralyk mukamy, Berkel Çokoy mukamy, Şadylly mukamy, Erkeklik mukamy we mukamlar başy saklanyp galypdyr. Ünslerim, mukamlar başy başgaça haýsy at bilen belli bolupdyr. Üstünlük kemraňyz bolsun. Döwran sowal düşnüklümi? Hawa. Indi dutarda bir näçe halk sallary bar. Hawa. Indi halk sallarym bir başga 7 tane bir mukamam. Hawa. Bizim döwrümizde çenni saklanyp galypdyr. Şolaň biri mukamlar başy. Şol başgaça näme at bilen halk arasynda belli. Fariye bolmaly. Öz mukamdyň näme? Dutardyň näme? Hawa. Ay bolýar sende geňem görüp oturjaklar täbi. Hani özüň halipa baş hukmunda, halipalarym diňden gören adam. Şoň üçin Dogrymy ýani? Ha, dogry jogabym dogry. Kitapdan bilýänmi, şeýle özüň bilýänmi? Yalan sözlemen kitapdan bilýän. Şeýle biljekler. Ya şeýle de belki ýankyr şopanlar ötürýär. Onu sowalyň dogry jogabına berdiň, öňe sowal bereniň özü bir dogry jogap bilýärmi ka jogabyny dinläýeli. Ýyllarlaryň zihin bäsleşigi gepleşigine gatnaşýanlara şeýle sowal beripdim. Mukamlar başy başgaça haýsy at bilen belli bolupdyr diýip. Mukamlar başy başgaça fariye ady bilen belli bolupdyr. Bu barada hormatly arkadaşymyň ýyly döwletçiler olfatly kitabyny beýan edilýär. Kitap okanyň bildirýär. Ha, sowal döwran. Indi ikinji tapkyrym ikinji sowalyna geçýär. Indi bir ikinji sowal Söhbet Jumayev Türkmen dilinden däl, edebiýatdan däl we
matematikadan. Pul tanımağa gowaryan diýdi, doğru da? Yo, video. Bolýar. Adatça sanlar bolýar. Milyondan soň milyard gelýär, milyarddan soň trillion gelýär, doğrumy? Hawa. Trilyondan soň haýsy san gelýär? Sen yetmez olayım mı? San yetmez bolaýmasa? Anyk jogam şomy? Şey, Trilyondan soň san ýokdur öýdýänmi? yok olayım. Jaňatyp göräp ýene olmasa. Kime jaňatça? Jigime sapa jaňa da. Sapa? Hawa. O sapmy? Hawa. Ya, rep okuyan. Hawa. Aha. Ol repten maşalat bilýär. Matematika öptü olmalı. Öptü olmalı, Bir bolýar. jaňa da mümkin. Anjaňadan Alo. Sapa gowumnym. Yaxşı, yaxşı. Men şu wagt ýyldızlaryň zekin bäsleşi gepleşenden jaňa jaňda. Men gana Halipa bir sorak berdi belin. Şoň jogabyny bilýän bolsaň. Ne sorup? Sapa salam goýmaýardylar. Wa aleykümselam. Yani şu sowar şeýle milyondan soňa milyard gelýär, milyarddan soň trillion gelýär. Ne sowar şeýle trilyondan soň haýsy san gelýär? Milyondan soň milyard. Milyarddan soň trillion, trilyondan soň haýsy san gelýär? Demek kvadrilyon. Kvadrillion gelýär, ha? Milyon, milyard, trilyon, kvadrilyon. Kvadrillion gelýär diýip jogap berdi. diýeri geçdiýän o Sapa sen özüň bildingmi ýa şu an Google'dan gözle altyrdyň? Datikulyara seni bilýärdim bu ismat. Näme üçin diýdim? Datikulyar. Ay, bereke. Matematika öptü Şu an, olmalı. ya şu an o kaptırlar, diline vurulan Tapacan sağ olun, ne diyor? Sen şeydip ağana yeni bir utukkadan verdin. Sağ ol. Cevap doğru. Hawa. Trilyon, kvadrilyon geliyor. Bolýar ýaşy. Birden yani yak çok ondan otur şu anda malın adın trilyondan geçeydi ne yapmadan kalıyor. San etme diýip durmam San etme ýa. diýip durma. Yo, san etme Ha. diýdim de. Kutluyas. Sağ olun. Ne Devran sana da edebiyattan hem değil, Türkmen dilinden hem değil, tarihten hem değil. Şeyle sova. Paraleller neçe metreden ketişýärler? Paraleller neçe metreden ketişýärler? Men kime jaňa etdim. Mekan salmeda jaňa deýdim men. Mekan Şalmedov diýip ýaş estrada ýaş Abdel ve Süleyman Negüne degdüşler. England aýdym kiçirekdir. Mekan Şalmedov atly meşhur aýdymçymyz bar, şoňa jaňa edip Devran Saparov Bilýärm ka haw. öz şägirdinden. Başga kime jaňa etdim bilmem. Toyda derdi. Bilmedim onu öyle. Pardon diyor. Ay bir metreden kesişýär diýen bolan. Kalmaz mı kan? Ve Ben şehirden bir ödüm. Ýa-la jaňlaşdy. Taýar ol Google'un taýarlap goýar diýdim Şeýle. bolan. Bunu soň urlaşar men bilen. O ne malan ok? Ana. Bunu urlaşmaly bolýar mı bilen. Be. Ay menen ne täze aýtylýar. yo, Google'a şu atandırım o şu an. Täze aýlap göräýdi. Yo. Paraleller neçe metreden ketişýärler? Dört metre diýerler. 4 metreden ketişýärler diýejekmi? Şey diýerler. Anyk jogabym şomy. Ne paralellik näme? Bilmesen burada diýmerler. Paralellik näme düşünýän? Bey. Öyle mi bilýärmi? Özüm bilýän. Öyle uğrap gelýär. Paralel olan hem çakyp ketişýän ýerdir da. Kvadrat bolýar dört nime bolsa. Paralel kvadrat bolýar. Ene mehman tomaşaçylar Türkmenistan'ın Akka'dan Aqlan ikilçisi. Devran Saparov'un algebradan hem matematikadan hem geometriden hem näçelik alandan bildik. Mekde oturanda ne diýip. Ha. Hem duran bir zaň etdi. Jaňa dädin ne? İyiden ayladı mı? Assalamu Padva diýen şu wagt gepleş, dotyrsam ekranda. Sonra var bilen iki bolum bilmem ki o diýen ýöne sen bir Google'un adyny ýanynda ýokmy?
Mevzan öýüň soragy. Hani Mekan salam goýma edeler. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Öňüm zaňal goýmaýan. Böyle gözlemedim bu ýagdaýyňa da. Seret Mekan döwrana şeýle sowal berdik. Ol sana telefon üstünden kömek sorady, sana jaňa diýär. Indi sowalam şeýle. Paralleller näçe metrden ketişýärler? Paralleller näçe metrden kesişýärler? Hawa. Geometrik skifora bolýarman bu. Ay şoňlar bolýar hawa. Ol häzir jogabyny aýtyrman. Neme mi? Aşağı. Bola wagtymy. Indi kitap garaşan näçe mi şunda garaşan mı? Yo, koyunta öwreten aýtyrman. Ama da şende. Bolýar, bu zırt bir pikirlerine illa wagtda berek wagt boňa goýnaý. Knop koýarlar. Yok, vakt berýär sonra näçe vakt gerekdigini aýtdy. 3 minut, 5 minut. 3 minut 5 minut köpürak mı? Paralleller näçe wagt? Näçe metrden? Näçe wagtdan Hawa, näme? näçe metrden ketişýärler hawa. Paralleller Paralel näçe etdim ben metrden onu. kesişýärler? Bola döwran derläp durşuwat. Ayam ondan sonra var bilemem üniversitenin muallimleri bilen bizi. Ben onu üniversitetin mugallim olmasam bilmellem ki. Ol Olur ya bizden etil var mena geometrik. mektep okuwçylar bilýär da şonu paralleller näçe metrden ketişýärler. Parallel näme da döwdi bilýärmi? İýlen wagtdalar o. Yo. Ham bizden bir komentar aýsam bolmazmy? Yo, jaňatmasen sapaň etýär de, söhbetçime indetine jaňatdy sapa olam gün Google'a işledi. Harplap aýtdy diýdi. Yo Google derdi men. Öýdäklerim Yo, var. jaňadyp bolan okşuwat aýtmady göne. Ol mekan zaň zordan tel galyp. Biljek däme, näme gözleýärmi, näme diýär? Yo var ýylydan aýtsam bir minutdan aýdan ony. Yo, 1 minutdan bolan okşuwat aýtmaly. 1 minut. Bol ya bilen okýaýan bilen. Mena bilemem o soru. Paralellik näme aýdylýar? Şonu paralellik ýazyp göräý bolmasa Google'a. Hani? Näme çykdy? Näme diýär paralellik? Orçaýalar da. Rusça ýazybersin. İnternet Türkçe yazsın, internet Rusça Rusçaýalar mekana kynalap. Paralleller näçe metrden kesişýärler diýär. Näme işleýär mekan? Rusça naýda bolmadan Google'da näme çykamaly? Через сколько метров? Yo Google'a girmedim. Näme kime girdin onu? Nire girdin? Yazımda girmedim. SMS ýazyp diýermi? Bir diýerde yo. Ba, Döwran Saparov saňa jaňatdy. Sen birine SMS ýazdyň. Olam mädir birine SMS ýazjak diýse wagty. Nime? Paralleller näçe metrden kesişýärler? Öyle bilýärdim diýen burdun. Yo, senin bu soru birinjiге de eşitýän soru. Paralel ýem söýdi bir eşitdiňmi? Paralel. Näme dat paralel? Näme dat? Paralel näle o Türkmençe ne düşünür? Türkmençe düşünürmü, Rusça düşünür, tapada düşünüşün aýda. Paralel näme bolýar? Paralel ikratda gatnaşyk paraleline gatnaşyk. O, iki dat. Şonu näçe metrden kesişýärler? Ne şo söhbetçi mahfilen Döwran Saparov iki paralel mi? Yo, la paraleller. Bir meňdeşlaryň çana boldy paralel bolýar diýen. Bir meňde iki tane. Ne şo iki tane bir meňde stüýjalym şular paralel mi? Yok, edilol süýji mesabiyete bolmaly ama paralel. Näme getirmeli onlar? Yani ne? Sen näme düşünür, şey düşünür burada diýip düşünür de. Döwran şo paralelini näme diýip bilmän urda. Men şu an ne düşünürüm ama paralel nasıl şey diýilýär bir hile.
Paralel atnaşyn edin. Sen ýaly gatnaşyn etdiren näme bir adamlar? Ne kan sanmadı? Bir mutdan çağırıp bolýarmy? Yo, jaňa dip bolan ok. Sawol taýy kadam. O men söhbetçi mahfilen Döwran Saparov çemçelap ýylanny çanaklap dekor etdim bu gedä. Sen bunu ýerine awraň. Mekandan hazır ol jenerasyonyňda gaýsyn. Ha, mekan şalmedip kömek edip bilmedi. Öz halifatyna Döwranzam özüň näme jogap berdi? Näme 5 şu hem şey diýýärdi, geç. 5 metrden geçýärler diýejekmi? 4 metrden geçýär. Şeyler bilen mehman adamlar. Bro, dili yani olur, torunlar şunu. İkinci tap bırak, ikinci tovarını kıynar da Döwran Saparov bilip bilmedi. Paralel bolan şu ketişe noktası var. Şeyler Şonçu mi? paraleller hiç açan ketişmeýärler. Ol ýürüte suwut edilmegi hükman däl, talap edilmeýän hakykat bol. Paralel bolan üçin olar ketişmeýärler. Ketişmeýän üçin olar paralel. Böyle bilip koyursa. Indi bilip koýarlar. Çünki kiçilik bolsa, ýa tapawda näçe çylyk bolsa, şolar hiç açan ketişmeýärler. Şu ketişmeýänlikler üçin şolara paralel diýilýär. Ya. Geometri molumuzu göremeyiz, ne perişan. Näme? İkinci tapbarmadan üçüncü towarna geçýäs. Üçüncü towalam gönnün güni aýdym saat bilen baglanşykly. Bir gow aýdym bar. Vals ähenden aýdylýar aýdym. Toýlarda da aýdylýar. Ala bahar akuller açılsa parla bilen şurada. Dünyamy almaňa diýilýär aýdym. Şol aýdymyň söldere garasy etdiýinki. Sady kiminki? Haýdy kompozitoryň sady. Ya tanıtırız ya Ýatly diýen barşdaşyňdan kömek alýan, nijaň etmäňe ulanyň. bollun ne? Hemem alyp barjyn kömegi. Urukdur diýilýär. Sen ayna. Ayna. Be. Ya Nur Huda, oy bolle. Nur Hudaýoğlu. Ha? Nur Hanamov ya da Danatar öz. Kendine fikrim. Sen kömege aljaklarlar, şolaň haýdamada bir ýerde diýipdi. Şol ikisini amsymam bolýam ya Yok, bir bir ýene aýtmany. Nurhan, Daha yetişemezsin. ikinden başka hiç kim duradı, neler diýärmi? Alyp barjyn kömegine mal bilýän, menkine mal bilýän. Onu sağ konuya edeyim. Men kömek edenmi? Men kömek etsem, men urukturup berýän gün towalyň dogry jogabyna aýdamok. Kompozitoryň ady 4-nji şaga näme dakylýar? 4 Çağrı Nurinf mi? Çağrı Nurinf. Çağrı Nurinf. Dünya meýalmaňa diýen aýdymyň kompozitory Çağrı Nurimov. Sözleri Garateýtliýeň adam Çağrı Nurimov. Şeýlek bilen alyp barjyn kömegini aldyň, utuşga adamdan ýene mutlu boldum. Sağ ol. Indi ikinji tapbyryň üçüncü towaly Döwran halifa biz üçin şeýle. Käkilik diýen aýdym bar. Sözler geldi 5 ýyfyndy. Sady haýt kompozitory degişli. Bilýändem şol aýdymy? O. Hayır. O gelir käkilik. Bir gün aydarma goşay, ferdar goşulur. Öğrençken mara deyip turtta beşme. Çalara kömek edeni, çalara. Senem kömegini aljakmy? Aydan bak soru olmak ne? Ol meşgul kompozitor öýdi, dutar sadanna. Dutarçy, häzirem aramyzda bar. Ady. Aktif başlanýar. Akura çağır diyelim. Ana. Diyene. Sady akna çağır. Oraya No. Halife bağışlarsın da o. Ya urukturalda da bildim ak diýenden akna çağır. Diyene aramızda şu. Indi ikinji tapbyryň 4-nji sowaly audio soru. Halifanyň aýdymlaryndan her haýtyňa da bir eşdirýär. Şol aýdymy kim aýtdy, kim ýerine ýetirdi. Häzir
Şol aydymdan. Ali Bey dutardım yani. Ngeli de. Şöyle şu mu? Aa, geldin ne oturamaz şol. Sökut dinle. Ana, sökut sen sana değişti. Sonra. Tamam, alıp biliyorum. Biraz tefriyat koyalım. Kimin aydığını sorayan mı? Kim aytdı? Ha. Biliyor musun? Pikirlenip. Sen kömöň alsa Hatirjem bolgun. bolmy? Boldy. Bilýärmi kimden? Acı bana değil mi? Sen kömöňi al. Karşıdaşın kömöňini. Ali Pakar. Doğru cevap berdi, bana ýardım. Yalnız öyle. Daş oğlu diyorlar doğru değil mi? Mahtumul Arlı. Ha, Mahtumul Arlı Halipa. Anyk jogabyň. mahtum olar. Hakykatdan hem karşıdaşım kömek etdi. Yarımı tuğa döwrany berle, bir tuğam sana berle. Ýanky diňden aýdym ýerine getiren Ustad Halipa Türkmenistanyň halk başçysy Mahtumul Garliýew. Döwran sana audio towal. Häzir Halipalaň aýdan aýdymlaryndan birini eşdireriz. Şol aýdymy kim aýtdy? Gurt Yakup. Mama verer böyle şöyle. Döwran Mutlayaz, ikinci tapırım döwrüşde. İnternet İngilizce yok mu? Türkmenistanyň bagşaty Urt Yakupowyň aýdan aýdymy. Mehman adamlar şeýlelik bilenem, ýyllarlaryň zehin we asasyga atly gepleşmegimiň döwrüşdanyň ikinci tapyry tamam bolýar. İkinci tapyryň netijesi boýunça söhbet 7 tuk, döwran bolsa 5,5 utuk kazanýar. Indi sözümüz gowru bolmady ýaly Söhbet Jumayew öňde barýar. Şoň üçin bir şartlyga begenip Söhbet Jumayew 5 kelime söz aýdar boldy. Bir wagt näme diýär? Döwran tapar wagt. Aramıza yıllar düştü. Men seni görmene geldim. Aramıza yıllar düştü. Men seni görmene geldim. Sensiz ayrı yollar geçti. Gül yüzüm görmene geldim. Sensiz ayrı günler geçti. Gül yüzüm görmene geldim. Men seni görmene geldim. Halını bilmene geldim. Men seni görmene geldim. Halını bilmene geldim. Sonra da gel edip yarım. Kara gözlü mehribanım. Sonra da gel edip yarım. Kara gözlü mehribanım. Karaş yarım sana yarım. Gül yüzüm görmene geldim. Barış yarın sana yarım. Halını bilmene geldim. Men seni görmene geldim. Gül yüzüm görmene geldim. Men seni görmene geldim. Halını bilmene geldim. Halını bilmene geldim. Ey güllerim vermene geldim. Hayırlı diyen Mahtumul Fıragyň sözlerine şol aýdymy aýdyp berin, dinleýän dinjalyň. Garadaşly seri duman bu dağlar, toprak bolur garadaşdan ayrılsa. Fil bolup agdarlyp akar bulaklar, çilli dolup karlar kıştan ayrılsa, ayrılsa, ayrılsa. Gına korsilama ilin yurdunu,
gayret etir görse erin merdini. Adam oğlay diye bilmez derdin o, derdini, derdini, derdini. Yürek yanıp şişmi yaştan ayrılsa, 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 oh, ayrılsa, ayrılsa. Yurt derdine gider ile mirdanlar, namar kaşıp barar bakın yaranlar. Mal deyip yurt gider bakil nadanlar, kızsa batır gözül kıştan ayrılsa, ayrılsa, ayrılsa. Bedirgenler madam yolu bil bağlar, bil bağlar. Namardı sırak gidin içağlar. Mağtun guli hakiyatlap ganağlar, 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 ganağlar. Şagidalar akıl huştan ayrılsa, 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 oh, ayrılsa, ayrılsa. Mağtun guli hakiyatlar ganağlar, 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 ganağlar. Şagidalar akıl huştan ayrılsa, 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 oh, ayrılsa, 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 oh, ayrılsa, ayrılsa. Sağ ol Devran Ayrıkı. Matımra tamadan koşulunu döröden aydımlar başkası yanlan ya. Umman halifalan aydımları yürüyün adam teatirli ol ya. Devran halifalardan pata alın mı? Hayt halifadan pata alın. Men ýa-da ismer Ak Muhammed Saparova o hem inim hem şagirdim hem familiýadaşym diýip ak pata beren ýoluň ak bolsun. Ýoldaşyň ak bolsun, ýoluň açyk bolsun diýip pata alym. Men Atabay şahrulyň aýdymlaryny kän aýdam okdunda şo wagt Atabay Fakir. Bar gaýny gämede bir toýdy. Haýt toý barsa bize meňinde bar da, gämede bir toýdy. Bana bir ýüzük beripdi. Kümüş ýüzük eliň o isin tutup duran. Edim şunu çeçenleri verdim bana sana. Şunu soğuğa dediyen hem ah pata verýän diýip. Tuğulam. Onun halipalardan hem esasy ýanky pata berýär, ordan nakyndan ýar bolýan da. O da olur halifadan pata almak bilen ulut derece de var. Onun ýüzük diýip bir zat ýadyma düşýär. Arada bir toýdy. Evde osalynyň biriň doglunyň. Ay biriň ýagdaýy gowda, ýanyma geçip oturup sonra gowarýan o seni aýdymdan gowarýan belnak ýüzüni çykarmaňa berjek bolýar. Benim durhol gerek garizem ýok, almasam bolanok diýip o nastroýan boldy. Benim ay borlay atýan onu ýanda oturup beýle kolaram ay o berenden arorundan gaç Allah o zat diýerler ýok diýsem men gorlap dünýä elime dakdy da. Onu gatdyr diýip aýdymdan la otur bolyp Sağın çıkar orada. Buna malli. Benim ýok o bolýar ýanky ýüzüňden ýetip bolýar da men kredi boçun ýerse ýerden meni ýedine bermedem ýagdaý gowda. Şonuň ýarym tagdyra geçdi ol ýuwaş bilen. Nemele duran ýanky ýüzüňi ýedine beräýär kakamy sowgutlar ýyda. No. Şeýler diýdim ýoksa men ýerden gözler tapaýyp gördüm meni ýedine berdim onu ek bir kun geçdi bolyn. Ýene bir ýerde oturşyp dur. Oğlunun bir sağlamda oğlanla. Başka da 4-5 tane aydım oğlanlar var, yaş oğlanlar var. Ne şuydu ki, ağam sana soğuk deyip çıkarıp dur dedim. Yöngüreyen bir yerde yarım dağdan iyiydim, alıyordum gerek. Gerek. Ondan
Eýom ýagdaý zo, menem ýok gerek garisam onuň ertesi onu ýerden zaň etdim da, onu ýere baryň, pam gatwurna diýip onu. Şondan bäri dakanyp ber, ýatagda daýyrma diýdi da. Söylem tuğla. Gatwurna birden ýerinde ýok bolsa diýdi. Ya şu soğut berýän adam gözüne hastası var. Şo diýen soğuk bolup dur diýär. Ýa sözüme dogry bolmaly ýaly açaly halipaň bir aýdyny aýdyp bereýin. Aha. Tawaçan kama gadarsyň da. Gönlürümde müýnüň ýok, seni ýa-bilen. Nämişin ağlayan, şadıyan güzel. Yatlayan güneşin tılla verlerin. Ultuğun tasadıp gidin yerlerin. Yatlayan güneşin tılla verlerin. Ultuğun tasadıp gidin yerlerin. Gıylık dünyasının gitmedin oğul. Nämişin ağlayan, şadıyan gönül. Gıyılma gidiyen deyip doğduk köyünden. Baktını tapan, sanan söylesem. Ağlama gidiyen deyip doğduk köyünden. Baktını tapan, sanan söylesem. Ya yaman görýärmiň başyň boglanyň. Ya birinin kimi faylan oglanyň. Wakala koymadyň gutarlar ýerde. Göýe elsilýändi ulaşan derde. Wakala koymadyň gutarlar ýerde. Göýe elsilýändi ulaşan derde. Yok yok ağla bugün ayıp görülmez. Gıylık dünya sana kaydıp verilmez. Vakala koymadın guturur yerde. Böyle eğsilyen değil ulaşan derde. Vakala koymadın guturur yerde. Göğe eğsilyen deyip ulaşan derde. Vakala koymadın oturur yerde. Göğe eğsilyen deyip ulaşan derde. Ulaşan derde. Vak ulaşan derde. Neredesin şeyda bilbil. Men ağlayın ağlamasın. Men yar diyen senin begül. Men ağlayın ağlamasın. Men yar diyen senin begül. Men ağlayın ağlamasın. Gül bilbillin o ağlasını. Alın baktın açık bolsun. Hayran elin kulak salsın. Men ağlayın ağlamasın. Hayran elin kulak salsın. Men ağlayın ağlamasın. Ağlamasın ağlamasın. Yürek bağrımda ağlamasın. Yar yoluna dayanyan. Gözüm giryan, bağrım buryan. Gül şirin mi ya da binan. Men ağlayın ağlamasın. Gül şirin mi ya da binan. Men ağlayın ağlamasın. İki kalın iki bilvilo. Hayra senin miraçtın dil. Bak men yar diyen senin begül. Men ağlayın ağlamasın. Men yar diyen senin begül. Men ağlayın ağlamasın.
Ağlama sen, ağlama sen, ey, hey, hey. Yürek bağrım bağlama sen. Vak men ovalyny söýdüm. Menin zindip ışga koydum. Hayat nova bil diýdim. Men ağlayın ağlama sen. Sökle cana bil diýdim. Men ağlayın ağlama sen. Ağlama sen, ağlama sen, ey, hey, hey. Yürek bağrımda ağlama sen. Vah ağlama sen, ağlama sen, ey, hey, hey. Yürek bağrımda ağlama sen, Meni tüleýüňe seni tutmady ya. 5 ýarym. Bir başgasyny goýduram bolan okdym var. Mehman tomaşaçylar, ýyllylaryň zihin bäsesi atly gepleşigimiziň 4-nji sanynyň 3-nji tapyryna başlaýas. Gepleşigimiziň bu gedek kemaýetkär bolsa, ýa-da beýleşimiz ýaly Göwnüza kimde ýokary hilli toý toýlamagyň ygtybarly kepili bolan Läladar toý hyzmat merkezi. Indi döwran söhbet size 3-nji tapyrda foto soralar beriler. Foto soralarlaryň başky dördüse qadimden gelýän, ata-babalarymyzdan gelýän aýtgylar, nakyllar, atalar sözi bilen baglanşykly. 5-nji sowalda geçemizde düşünýärem. Indi ekrana ünslerseňiz, şol ekranyna bir surat görnüşinde berilýär, foto soralar. Şol suratlary jemläňde ata-babalarymyzdan gelýän bir aýtgylar bar, atalar sözleri bar, nakyllar bar, şolon haýdan moda bir gelmeli. Indi söhbetin öňde barýan, şoň üçin söhbet senden başlaly. Ekrana ünslersen, şol ekrana eder suratlar görkezdiler. Şu suratlar haýsy atalar sözüni, haýsy nakly anladýar. Üçüden birleşdireňde hawa. Her surat bir sözi anladýar. Goşýan bolyn bir atalar sözi emele gelýär. Ýani bir surat näme? Ýeke-ýeke geçeli. Näme? Men şunda nämäni görýän? Ya dille şawlanyň özüňde ýydaý bol. Bir suratda näme görýän? Ýatdyr. Ýatdyr. Ýüzüne näme ýazyl? Life. Life. Life diýmek näme diýmek? Argu meçtam diýen ýaly. Şeýlemi? Türkmen dilinden ökden ekeniň on İngiliz dilinden ökden eken. Ýeýle. Life my life. İngiliz dilini gordy. Sevgilim mi? Love. Arzum mu? Ikinci näme? Ikinci surat. İkinci. Birda bir dur hata. Bir dat bermek. Üçüncü näme berýär? Jayfa o dip durýar. Çay berip dur, ha, sow edip dur. Inni birinji surat ýa bilmedim de, şo life diýmek näme diýmek? Komedi. Life. Yo men komedi. Yo ta nem hiç nakla değişleri yok. Nakla näme üçin degişleri ýok. Life diýmek. Şo nakla degişleri bar da şoň. Her surat bir söz anladýar, şol üçdün goşýanym bolyn, bir atalar söz öz-özünden çykýar. Ne şu wagt meselem ikinji suraty aýtdyň, nämedir bir zat bermek diýdiň. Awa. Üçüncü suratyň jaý berýär. Awa. Nämedir bir zat? Nämeni berene, näme? Can verene jay ver. Näme üçin bunu taýladyn? Bermek bol bataydan can. Life. Life demek can demek. O da verene jay ver. Oh vallahi. Can verene jaý ver diýen atalar sözüni anladýar. Düşündüňmi? Onda üçüncü tapyryň birinji tawany bildim. Dapat tutlaýar. Indi ki tawanda ýetýär. Döwran seň üçin foto soralarda üçüncü tapyryň birinji tawaly şeýle. Halip bilmesen komedi çekdim. Bildim. Indi şu suratlarym jemleýän bolýan. Haýsam bolsa bir atalar sözi emele gelmeli. Birinji suratda näme görýän? Çağa. Çağa näme diýip dur? Ýylgyryp duran çağa. Ýylgyryp duran çağa. Ikinji suratda Maska. näme maskasy? Komedi nali. Dur howlukmadan. Ýeýe. Bu üçüncü suratda näme görýän? Başyny andyrıp durdy. Gaşyny alyp dur.
Dördüncü surat. Mala yığırta. Ha. Dördüncü surat neme mi? Qadagan bolan. O qadagan division. Yokluk formatı. Hawa. Nugoş. Ba. Hem salarak neme fem ya. Men aytып bereyim. Bunu aytып Yok, bereyim. men hiç utuk gerek değil Utuk ama. gerek Halife değil. okuma hiç. Ya utuk sen kılay. Biledim mi? Yılgıran yüze yığırt düşmez. Yılgıryan yüze yığırt düşmez diyen atalar sözünü anladı yani. Ha. Kömek etti, bildim. Daha gerek yok. Halife. Akıl olmadan akıla yerdiğini ya. Soğul ya da. Ananı Fekut ikinci soğal senin için şeyle. Türkmen dilinden edebiyattan öldüm öktü deydin. Aş filan urani, aş filan. Lan taçken ya. Anlatsa eken. Senin bildiğin şu at gör. O ikinci soğal suratlar koşyan var. Daş bilen urani, aş bilen ur diyen atalar sözü emele geliyor. Ne doğran sana ikinci soğal şeyle. Suratları cemliyat. Birinci surat ne mana anladı ya? Gülüm suratı mı? Gülün yüzünde ne mi yadılgı? Sabır mı? Hava. Sabırlı uldura varasat valla. An gül var mı tayda? Tüneyin. Tavuğun hem tüneyin. Dura vara samu da ha o ya. Yok, sağ olun, sağ olun. Aha. 100% ne mek? Dövmüş surat ne mi? Sabırlı ol 100% saat olur mu? Dövüş tutup kızıl. Kıdıla başkası ne mi değil ya? Altın. Altın. Aha. Enni koş. Dörtünüm koş. Ben son altın 100% düşündüm var. Ne komedi. Konu geçsene dence. Evet. Olay alsan otukla. Yok, o utuk gerek Halif. Men Yok, komedi. şimdi evet. Birinci surat ne mi? Gülüm suratı. Yok, yüzünde ne mi? Sabır deyip ya. Sabır. O da son way. Dur, sabır. Hava. Sabır. İkinci surat ne mi? Son ol ya. Soňy. Sabır soňy. İň soň suratym altyna. O altın o. Eni şu üçüncü suratym bilmälläden. Sabır soňy 100 altın. Be onu yanına kılamam. o. Sabır soňy näme altyn diýdi? 100 altın mı? Yüzü götürüm näme? Garlar näler? Şem 90'na kudam däl. 60 götürmem däl, 50 götürmem däl. Yani sabırlı uldura varasat bulur şulma geliyor. Yok, belen o otayda. Durovara yok otayda. Gul yok. Şaatlanmak yok. Ya altın vardan şaatlanyan diýen böyle. Daha ne mi? Onlar sliktek varda diýen guýmagada. Guýma altın varda adam. Sabır soňy näme altın? Ekaja söz eten okşatak. 100 altın mı? Şu tayını matematikada. Sen bilýärmi? Şu tayını yok, men 100 lira ettim aslında sanım öldürek. Yok, tanım özden. Sabır soňy. Bir daha da 100 götürüm bir daha bolanna. Böyle kömek edin. Arassa sözünün manida sözü. Sakarptan başlayan. 3 harpten ödüm. Ibarat. Sabır soňy Sağ altın. Sağ altın mı? sabır soňy sap altın. Böyle munun kabul edýär. Töküp üçüncü sowatyň üçin şeýle. Ene şu suratlarym goşýan bolan bir atalar söz nakl emele gelmeli. O alaka ne mi tayda? Birinci surata inserýän näme çek bolupdyr? O takçak kol. O ýakçak bolupdyr. Ýygynden näme surat gelýär? Yakma bir şey düşersin, kalma kalma düşersin. düşersin. Ne ben de döndüm baliba. Birinci ikinci tek bolarym. O ýakma düşersin, garma düşersin diýen atalar söýdi. Ene döwran Anam taşlar düşer. üçüncü fata doğru şeyle. Inser. Birinci suratda näme bolýar? İtti durun ya şuri. Etdi duran. Aha. Çopan. Aha, birinci surat çopan. İkinci surat Aydın şoğlum öyle. adı näme soraýdym? Nasıl oldu oğlun ne mi? Hawa. Adı ne yadım aşağı böyle şu. Söhbet kim şula? Melis Halbayev. Aydın için. Aha. Birinci suratyň çopan, ikinci suratyň İtlere mi yürüyemiş? yok. Birinci surata çopan edim. Birinci Çopana meyli haram diye. Şoda.
Çopanadan gowulmaýar. Çapan önünde Çopana meylis haram diýär. Be. Ne? Şaq haram bolmaýan kysdy. Ha, yok format. Haram Yok, bolan, for- kadagan. Ha. Ne? Üçüncü tapırım dördüncü soğalını ünsür, sahvat. Şu surat hayfi atalar söylediğini Yine anladı. birleş maska. Yere gelleşmez. Şu maska neyme diye mi? 100 100. İkinci surat o 100 ot. Üçüncü suratım. gradus. Ha, gradus neyme korku diye? Kızgınlık. Şu an hemen korkuttu. Günü var kaydı. Neçe gradus korkuttu? 45. 45 gradus demek kovana aylık. Asy. Aha, anne. 100 ot geldi mi? 100 ot yalın nipneme var mı? Ya Ha, şu diyelim atalar ki Çeynak verdim ben şu an. Kimdir benim yüzünden geçirilmete ne mi değil ya? Şu atalar söyledi ulanın ya. 100 ot. Üçüncü gün ben ne mi dedim? 45 gradus. Ha 45 saat sonra hava ne oluyor? Asy. Ha, ısı. 100 ot ısı. Şular boşta. Şundan geldi. Neyim için? Ben taçdırlay gördüm. Anlatçı. Bir koşulma koşayım işte. Ali Pokomene. Bir koşulma koşayım. Koşulma koşulayam. Ha, bir koşulma Ottan soňmy? Koşulma sonra. 100 ottan ıssy. 100 ottan ısı. Ha, bildim. 100 ottan ıssy. Anka. Bildi gazaptır da Ali. Billi kadar böyle. Üçüncü tapırım dönüşte var. Devran taparı siz için şeyle ünslerim. Yani şu suratlarım koşuyan olin bir atalar söylediğini anladı ya. Birinci surat ne mi? Atın sorusu. Atın suratı. İkinci surat. Oğlum atın sorusu. İkinci surat. Yo ortada. Ortada. Ortada west of Best of the best. Ne mi demek? Şimdi şampiyon oldum. Kovların kovsu. İn kovsu diyen manini anladı ya. At. Ne mi? Bu şey yine Murat. Senin var ya Allah otayım. Ay benim burada da. Bildim. Ali Pokomene diye. Ay sana ezeyim. Neydi? Ay yana utuk. Yo, Devam ya. vallahi Halifa adına. At kovusu erinlik, yiğit kovusu Öldüm vardı gene. Son kadar seyretme. Biz yani onları. Yerlik yıllarıp durun at diyen. O Halifa adına. Kovsu yerine ki kovsu burnu diyen atalar sözünü anlat ya. Inni beşinci sorular naklam del atalar sözüm del logiki sorular 4 tane surat görkezilýär. Şol 4 suratın üçüsi birek bilen bağlanışya birim artykmaç, haýsy artykmaç, beýlek üçtünüm näme bağlanışdyrýar? Ha. Näme görýän? Şäher 2 tane suratda. Haýsy şäherler? Birinji suratda Aytasyny Aşgabat. Aşgabat, ikinji suratda Bondan. Tapa ýokrak şäher. Awa beýlek suratlar näme? O un, o da duz. Awa. Indi şu suratlaryň üçüsi birek bilen bağlanışya, biri artykmaç. Bağlanışdyrýan zat näme üçtüni? Haýsy artykmaç? Bu da yapı naklı gelýär mi? Yo nakilla. Bağlaştırıyor. Yana bağlanışdyrýan. Bir zat. Naklam del atalar sözünden. Yine biri artık. Haýsy artykmaç? Beýlek üçtüni näme bağlanışdyrýar? Şonu bilmeli. Ben şu aşağı başka yer lişni olayım o Aydın. Näme üçin? Aynı buğdayım mı bizde? Ana olarda ýokmy buğday? Ay olur da yok. Çörek. Olayım mı? Näme üçin çörek ýerlendiler diýem. Şöyle yiyelim bizden albiyan olayım mı? Ele onu bolýar, buğday ýok diýip duýdam ýokdur diýem. Çağırıcı komedyen de Ali. Bolýar. Duýdum unuňam bağlaşdyrjak bolan näme bilen bağlaşdyrmaş olan? Oh, ya halta diyen bir daşına. Yok, altıda. İki duzla onu bağlaştırıcı ikisem dövülüp yasal ya. İkisini bölüp ýatal ya. Evet. İkisinin hem rengi näli? Ah. Ak şeker maşka hat mı ki?
Şovere. Akşeker maşgaba. Bolly Artık ana. maç. Neme? Ya men diyelim de. Ana aşak şeker artık maç. Artık maç. Beylek 3 tane näme bağnaşdırýar? Aklık. Aklyk bağnaşdırýar. Yani o şehirde de bir ak bulut var eken Ali. Ona mı ayırmasak öyle? Ak bulut bolsa badyram bolýan, gara buldan bolýan rara. Ak şeker maşgaba. Akşeker maşgaba. 3 tane şol aklyk birleşdirýär. Şimdi üçüncü tapyrın iň soňky sowaly Döwran seň üçin şeýle. Suratda näme görýän? Balıklar. Balıklar. Haydi balıklar. Delfin. Soğan. Lakka. Bak o da kil koydu yani. Kefal var, sudak var, kara balık. Ha, şayda artık maç ne Bir var? artık maç. Beylek 3'tü bağnaşya, birem artık maç. Bizim şu dinadımızda var ha, delfin ayağı mıydı ha? Delfin yok. Yine lakka balık ama yok eninde. Şu yankı ak şeker maşgaba dişimde bundan bir söz emele eylemi söz. Ya Söz emeleğine yok. Evet, Ha, emele söz eylemi. emeleğine bir Ha onu artık bildim maç. öyle. Näme? Kömek de halip ama. Ay bakalım öyle. Daha ne ama? Şu o hiçlik de üçtü. 3'tü yırtıcı mı? Haydi yırtıcı bulan. Hani delfinin balığı yalakka da belek sonum. Dine kilka o Kilka da ama. kilka değil mi? Hem de üç kilkanı ya diye. Şu kilka ayrılmalı. Ha. Kilka değil la ol. O beylek balıkın bira sudak, biram kifal. Kifal. Sudagam kara balık değil ya. Son lakka bolya, delfinim delfin bolya. Zalo gödüm fawalla. Çaňa dip bilen ok. Uruktur dip bilen ok, ona mallan. Kömegem alyp Bir otýurdum. kadının pamağalım diye. Ha, Ne mi renkli ne diyen? Kara renk. yok renkinde de. Kara değil mi? Ha. Bilmedin mi? Bilýäniň içi buzuklanýar bu var. Bilýäniň çybyjyk diýany bu. Şu an aýdar bar. Bolay bilen okma? Yok bilmedim ben diyen değil ya. Haydi. Bilmedim. Şu dörtünde delfin artykmaçlyk edýär. Eğer Sebäbi deydim ben yani şunu artık başka Tüyden bizi mi? näme üçin aýtmadyň da. Tüydendir söyleyeyim hem. Ol balyk da tüýdemdirji. Beýlek üçti balyk. Kille. Balıklar maşallah neyse delfin orada tüýdendirji maşallah neyse. Artık maçlarına bildik tutaydı yani hem şimdi bilmiyorum. Agaynar da bir tapırda yeňiş galan bilmedin. Mehriban tomaşaçylar, ene şeýlerik bilenem, ýyllarlaryň zihin bäsleşiginiň 4-nji sanynyň 3-nji tapyram tamam boldy. Gepleşigiň netijesi boýunça da Söhbet Jumaýew 12 tuqqadanny, Döwran Saparow bolsa 9,5 utuqqadanny. Söhbet Jumaýew ýeňişiň gutly bolsun, ýa-da ýeňiş günler hemran bolsun. Döwran size de gepleşige Bilgeşini tutulayanlar ne o? Döwran Söhbet ikinde de dörüzülük elemini ulu sınıflar ardı edýär, çanyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Ýurdumyzda elmide ama toýlar bolsun, şol toýlara hyzmat etmegem size miýesir etsin. Hoş awazlaňyz elmide ama belentden ýaňlansyn. Sağ olun. Bilip koyun ey dostlarım, enedir pek zat dünyada, yine de pekliğin biri vatanlar dostlarım, can vatan. Alkışaydık kahramana, kovunlar mehribana, arkadağın paykadına, ağdı birdir ilim vatan. Men vatanım oğlu, men halkım oğlu, men vatanım oğlu, men halkım oğlu, men vatanımı tariplab yarın şunu. Vatan, vatan, gül kuvuncun canım vatan, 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 arnamışım canım vatan. Vatanımı tarif etsem, vatanım baygun nuruna, dönüyün nevit kadına, göz kuvancım canım vatan. Ediz vatan toyun toylap, vakfı her tarafa yayra, bağlamda bülbüller sayra, baktı yardır ilim vatan. Men vatanımın oğlu, men halkım oğlu, men vatanımın oğlu, men halkım oğlu,
Men vatanımı taliplab yaryarın şuny. Vatan, vatan, gülgüncüm canım vatan. Vatan, vatan, arnamışım canım vatan. Gülgüncüm canım vatan. Dünya barım barım vatan. Mehman tomoşaçylar, şunun bilen hem ýyllarlaryň zehin bäsesi gaply gepleşmelerini 4-nji sanyny geçirip oturýar. Sizin agdyr ojaklygynda elmdama awadanlyk, agdyrlyk, artgal döwlet ýaram bolsun, ýurt başlarymyň halk bähbet tutumlary elmdama rowaj alsyn. Bir gepleşmelerin bu ýerdeki himayetkary Läladar Toy Hyzmat Merkezine özümizden minnetdarlygymyzy bildirýär. Gepleşigi ýurdumyzda belli Ak Kepler Video Studiosy ýadyga geçirdi. Gepleşik hakkında fikirlerinizi men YouTube kanalyma ya da Instagram sayfama yazıp uğradıp bilerdiňiz. Ýene-ki gepleşiklerde görüşýänçä hoşça bolun.